adamlar. Yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıran Türkmen portalı Heptäniň täzelikleri. Türkmen halkynyň milli lideri Aşgabatdaky Olimpiya stadionunyň öňde boljak halkara futbol bäýatleşigine taýýarlyk derejesi bilen tanışdy. Türkmenistanyň prezidenti welaýat häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Atmurat okuw merkeziniň çağalar hemde galkynyş milli at üstünäki oýunlar toparynyň agzalary bilen duşuşdy we beýleki habarlar. 1 fevralda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Aşgabatdaky Olimpiya şäherçetinde bolup Olimpiya stadionunyň öňde boljak halkara futbol bäýatleşigine taýýarlyk derejesi bilen tanışdy. Häzirki wagtda arkada futbol topary Afrikanyň Çempionlar Ligasy 2-niň 8-1 tapgyryna Saudy Arabistany padşahlygynyň Al Nassr futbol topary bilen boljak ýarşa taýýarlyk görýär. Türkmen halkynyň milli lideri stadionuň meýdançasy oň tamaşaçylar üçin niýetlenen oturguşlar we beýleki mümkinçilikler bilen içgin tanışyp bu urda bar bolan meselelerin oňun çözülmeginiň häzirki döwrüň möhüm wezipesidigini belledi. 2 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Taňrygul Atahalyň hemde welaýat häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyna hemde welaýatlaryna alınıp barlayan işler bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsümlerin owa hojalyk işleri, ýaşaýyş durmuş maksatly binalaryň ýyladyş ulgamlaryny talaba laýyk işletmek, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz arasy agyz suw bilen bökdönüşsiz üpçün etmek boýunça görülýän çäreler hemde dowam edýän guruluş işleriniň ýagdaýy barada hasabatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar dinläp, degişli işleri gözegçilikde saklamak boýunça anyk tapşyryklar berdi. 4 fevralda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Arkadaş şäheriniň Aba Anaýew adynaky Halkara Atçylyk Akademiýasyna we Görogly adynaky döwlet atçylyk sirkine bolup Atmurat okuw merkeziniň çağalar hemde galkynyş milli at üstünäki oýunlar toparynyň agzalary bilen duşuşdy. Oň dowamyny Türkmen halkynyň milli lideri Aba Anaýew adynaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyň Atmurat okuw merkezine Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznatynyň adynyň 1.500.000 manat sowgat berdi. Soňra halk maslahatynyň başlygy Görogly adynaky döwlet atçylyk sirkine Türkmenistanyň prezidentiniň galkynyş milli at üstünäki oýunlar toparyny 3 million manat bilen syýlaglamak hemde täze eýerler gowşurmak kararyna gelenligini aýdyp, olary şaher paýlar bilen gutlady. Soňra gahrman arkadaky toparyň agzalaryny garaşsyz atly ajaýyp bedewi sowgat hökmüne gowşurýanlygyny aýtdy. 6 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde şu ýylyň ýanwar aýyna alınıp barlan işleriň jemlenni. Ilki bilen mejlisiň başlygy ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gözegçilik edýän düzümlerini ýanwar aýynyň alınıp barlan işleriň netijeleri barada hasabat berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar dinläp, ýurdun dürli toplumlaryny alınıp barlayan işler bilen baglanykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Şeýle hem döwlet başçysyny 2026-njy ýylyň ýanwar aýyna alınıp barlan işleriň netijeleriniň ýurdun uly üstünliklerine aýdyn şaýatlyk edýänligini nykdy. Hemde hasabat döwrüne jem içerki önümiň ösüş depkiniň 6,13 göterme diň bolanlygyny kanagatlanma bilen belledi. Türkmenistan gıda gatnaşyjy ýurtlaryň arasyna bedew bady güýç hem gözellik ady bilen televizion filmleriň döwletara bäýatleşigini iglan edýär. Bäýatleşige gatnaşmaga garaşsyz döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlardan awtorlar çağırylýar. Bäýatleşige telekompaniýalar hemde etlenlik ýaşdaky garaşsyz awtorlar gatnaşyp bilerler. Filmler Russiýada ingliz dilinäki terjime ýazgylarynyň görkezilmegi bilen etlenlik dille bolup biler. Bäýatleşigiň dowamlylygy 15-30 minut bolan tohum atlaryň taryhyna atın gıda agza ýurtlaryň halklaryň medeniýetinäki ornuny we atçylyk sportyna bagyşlanan işler kabul edilýär.
Türkmenistan'ın 2 yaş alımı Fatma Igdirova ve Mekan Rozmuradov 29 yanvardan 2 fevrala çenli Tayland'ın Bangkok şäherine geçirilen yaşların arasında alımı oylap tapışlar ve innovasiyalar boyunca bütün dünya bätleşigine altın bayraklara eýe bollar. İki Türkmen gatnaşyjysy hem Oğuzhan Adynnaky Türkmenistan'ın Injiner Tehnologiýalar Üniversitetiniň wekillerdir. Fatma Igdirova Mandragoradan biologik taýdan işçen birleşmeler çıkarmagy, usullaryny öwrenmek atly almy iş üçin iki tane ýokary derejeli bayraga, bilim we terbiýeçilik ulgamyndaky innovasiýalar üçin berilýän ýürüýte bayragyna hemde almy barlyklaryň ähmiýeti we innowasion mazmuny üçin gowşurylan Gold Award altyn bayragyna münasip boldy. Mekan Rozmuradov bolsa daş gurşaw üçin howpsuz ýokary durnukly keratin esasly bioplastik metallar almakda innowasion usullar atly almy iş üçin bäteşiň ýürüýte ýokary derejeli bayragy bolan altyn medal bilen syýlandy. Dünya täzelikleri. Amerikalı işçiler Elon Musk tarihte emläge $800 milyar agan ilkinji adam boldy. Oň raketa gurulşy boýunça SpaceX kompaniýasy emel aň we sosial torlar bilen meşgullanýan XAI kompaniýasyny satyn aldy. Gelecek Musk'a $84 milyar girdeýe getirdi. Häzirki wagtda telekeçiniň emlägi rekord $852 milyar bahalanýar. Ýokarda agdalan gelişikden öň ol SpaceX kompaniýasynyň bahasy $336 milyar we XAI kompaniýasynyň $122 milyar bolan paýnamalaryny iýilik edýärdi. Kompaniýalar goşulşandan soňra Musk'a paýnamalaryň bahasy $542 milyar 43 götermi degişli boldy. Işe şeýle hem Tesla kompaniýasynyň $178 milyar 12 göterim paýnamalaryny we Tesla'nın $124 paýnamalaryna mali gelişikleriň eýetidir. Roboto Bolt ady 2009-njy ýylda 100 metr aralykda 9,158 sekund tezlik görkezip dünýä rekordyny goýan Jamaikaly türgen Usain Bolt'un hormadyna dakyldy. Badalyan wagt Android gorag demir urganlar arkaly ýürüýte gurnama berkidildi. Adam pisent robotu döretmäge Shanghai'ň Mirror Technology we Shenzhen'yanyň Kierda robot tehnikasy kompaniýalary gatnaşdylar. İspaniýanyň hökümeti 16 ýaşdan kiçik çağlar üçin sosial torlary elýeterligi gadagan etmekligi hemde sanly platformalary ýaş barlamak ulgamlary işe girmäge borçly etmegi meýilleşdirýär. Bu barada padşalygyň premier ministri Pedro Sánchez Dubaýda geçen bütün dünýä hökümet sammityna habar berdi. Premier ministriň sözlerine görä, ýurdun hökümetini internetde gadagan edilen kontentin kämilik ýaşyna ýetmediklere ýarama täsir edýän ýigrenç dörejiji galp habarlaryň we sözleriň giňden ýaýramagy biňjal edýär. Pedro Sánchez geljek hepde İspaniýada bu urda ýürüýte kanun taslamasynyň tanıştyryljakdygyny habar berdi. Ispaniýa öň beýleki Ýewropa ýurtlaryny sanly gurşawy gadalaşdyrmagy berkitmek boýunça başlangyja gatnaşmaga çagyrypdy. Sport habarlary. Arkada futbol klubu daşary ýurt ýygnanşygynyň dolanyp gelenden soň Aşgabatyň Olimpiya stadionuny ilkinji türgenleşigini geçirdi. Bu ilkinji türgenleşik futbolçularyň ýygnanşykdan soň beden taýdan dikeldilmegini, taktik taýýarlygy hemde täze futbolçular toporyň düzümini uýgunlaşdyrmagy gönükdirlenir. Arkada topor 12 ýanwardan 2 fevrala çenli Türkiýanyň Antalya şäherine okuw türgenleşik ýygnanşyklaryny geçirdi we oň dowamyny 4 ýollaşlyk duşugyny geçirdi. Türkmenistanyň çempion AFK Çempionlar Ligasynyň 8-den 1 finalyny taýýarlyk görýär. Bu tapgyrda arkada Saudy Arabistanyň Al Nassr topor bilen duşar. Ilkinji oýun Aşgabatyň Olimpiya stadionuna geçiriler. Jogap duş bolsa 18 fevralda Saudy Arabistanyna bolar. Hünärmeniň ýol başçylygyna Türkmen ýygynnasy 13-19 aprel aralygyny Günorta Afrika Respublikasynyň Cape Town şäherine geçiriljek hokkey boýunça dünýä çempionatynyň 3-nji diwizionyna taýýarlyk görer. 2-nji diwiziona çykmak ugruna Türkmenistanyň garyň Türkiýanyň, Meksikanyň, Bosniýa Hersegowinyany hemde Taýlandyň ýygynnylary bätleşer. Ahmet Gurbanow 32 ýaşynda. Ol köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistanyň milli ýygynnasyna oýunçy we kapitan hökmüne çykyş edip, dürli döwürlerde oýun tejribesini tälimçilik işi bilen utgoşdurdy. Milli ýygynynyň öňkü baş tälimçisi Ilyas Weliýew bolupdy. Gangkongyň Keçi futbol klubyna çykyş edýän Türkmenistanly ýarym goragçy Ruslan Mingazow Gangkongyň Premier Ligasynyň 14-nji tapgyryna Southern District toporyna garşy geçirilen duşlukda ilkinji gezek toporyny kapitanlyk daňsy bilen meýdança çykardy. Duşluk Keçi toporynyň 3-0 hasabyna ýeňişi bilen tamamlandy. Mingazow meýdançada 77 minut çykyş etdi we 75-nji minutda toporynyň derwezeden geçiren 3-nji pökküsine gol pasyny berdi. 34 ýaşly
Gazf 2022 yılın aprel ayından beri kiç toporuna çıkış edip gelýär. Futbolçynyň klub bilen şertnamasy 2026-njy ýylyň 31-nji maýyna çenli hereket edýär. Transfermarkt portalynyň maglumatlaryna görä, on transfer bahasy 125.000 euro diýilip bahalanýar. Mehriban adamlar, size yetirmek edilen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.